Bolupmy bu waka ýa-da bolanok? Onuň biziň üçin asla farky ýok. Asyrdan asyra geçip, nesilden nesle geçip, fasyldan fasla geçip, gowhur daşy kimin ýylmanyp gelýän men bu rowayaty edeýin beýan. Kadim zamanlarda Yunan ilinne, gözellik ilminiň ýaýran ilinne, ajap sunmaty bilen parnasa çykan bir juwan heykelçi ýaşaýar eken. Gün ýaşan ýerine ýatar ekeni, gün dogan ýerine turur ekeni. Bolupdyr ne ýatsak, ne bir ýorguny. Daşy ýonyp geçirmiş dogan her günü. Barmış ýan ýüllüşi bir täk keseri, döreden şoň bilen ajap eseri. Uronny keserin mermer daşyna, ýoklukdan bir insan germiş gaşyna. Kägünler gedermiş obalar söküp, öňünde adamlar dyýdyna çöküp, heykelçiň işlerini görüp gidenler, ajap sunmud üçin taqdim edenler. Rowayatyň gurrun bermegine görä, Sarçynyň owady düşüp dağ dere, yetip bu elimiň ahyryna çen, hemmeleri tuyu çağırýar eken. Bugün toy tutýarmyş bir owaň paýy.
Günnüydün hıyali, giyeceğinin ayı. Gödüller yüzüne çekip ak perde, ak kepterler kimi kâ galıp yerden. Kaşların kâ bidip, kâ yasap yayı. Humarlı gözlerin tüdüp enayi. Koşulup lira çiğnin tätin sazına tans edýärler meňzep pasdan ýadyna. Periliň tansyna gözlerini gıtman, hiredýär heykelçi bidiň ýaş insan. Nädejek aýaklary ýere degýämi, ýa tüm gece görülen tüýje ahwalmy? Boğunları ısman, huvada kayıp, gülüp oynap, tant edýär mi acayip? Şemal mi, duman mi, ya da hıyal mi? Bilemok heykelci aklı hayran, o tüyür bu görünüşü, täzin galyp can. Ine tans gutorýar, misli çal duman, Gıyızlar eda bilen çekilýär bir ýan. Şonu yürekleri kurşaýar kussa. Hem agyr märeke dem alýar atsa. Tançylaň yerini tutýar bir goça. Görmek duýgusundan mahrum kör goça. Yanına agtygy gara gözüni balkylladyp hem gallyrman güdüni. Aşakdan märeke ogruýun garaýar. Şemal onuň buyry saçyn darýar. Bir goça, yanına bir juwan insan, müň bir nazar üçin boldular nişan. Ine ennik eden tüýlük barmaklar liranyň zadyly tarna kakýar. Deňiz tolkunydyk liranyň sesi, kalkyp ýoş-ýoş tutýar dag peti. Soň gaýgyly owaz çykýar çalaja, şeýdip aýdymyny başlaýar koca. Kadim zamanlarda yüzün nurana, vasfı dağdır derya, göğü her yana düşün, bir perizat yaşanmış yerde. Görünür kalınmış bir ulu derde. Vay, geldin mi? Aferin sarıma. Kevimler ak güle, çekip ak perde. Günün nuru yan yer uçunna. Gödül çeşme su almağı geçenne. Dağ maralı onu duşundan çıkarmış. Hem ünlü melek oynap dökülmüş. Yarına intizar bir aşık misli. Çeşme kaynap, coşup, sehredip şaslı. Güzel kıyız gelenne sesini kesen. Hem onu öz soğuk bağrına basan. Her gün su boyuna gelenine peri, tapıp dağ başına bir boku yeri, asman sergez zani, yıldızlan yari, perişte bağırtlap kayani taşı, aktırıp gözünden alaşsız yaşı, hırçın işle, cebir edip ödünü, melun nazar bilen periň ýyzyna bakarmış,
on boş yüreği şol zaman zemin söýgüsine dolun şadiyan. Gezdim men elemi, gezdim uçmany. Geçti gözümden kuyurlarım kani. Emma şimdi beyle gözel ansany. Ömrümde bir gada görebilmän. Yok, yok. Koy bolayım atmanın oğlu. Men günahly, men yere bağlı. Şu mangayımdan öpsem olayım. Yerim cedalarını çekmeye ve tayin. Çekmeye ve tayin. Çekmeye ve tayin. Yine şeyli güllün yerine peri, soğuk aydanında köylü güdürüyü saklap, şu peri işte kalınmış derdi. Ahır gün at boyu kalanına yerden, güzel gülüp maralların oyununa, gelenini soğuk çeşmeyen boyuna, çeşmedenin yıldırımdek yaldırap, gül yaprağı kimin titrep, kaldırap, perişte atılıp misli bir peykam, gödölü kucağına kısalmış mekan. Yüreğimin erkin alan, söyleyen seni asman söygüsü bilen. Kimsiz? Men sizden korkýan. Gözleriňiziň ogy bedenimi ýakýar. Goýberin siz meni. Goýberin tiz. Rehminiz gelsin. Men sizden eciz. Men Hudaýyň bir wepadar bennesi. Bilmezdim Hudaýdan başga hiç kesi. Ehli işim, bar pikirim, bar derdim. Mıdam şoňamyny tagdim ederdim. Kalbim, bar bedenim, yürek dünýäsi, diňe şonuň bilen dolup durýardy. Men ölümsiz, adalatly kerişde, Hudaýyň wepaly goly perişde. Bollum inesi de duşmazdan ozal, yönesi de görüp, anan ey gözel. Asman baklıktan, Hudaýdan geçtim. Hem de bu cepal zemine düştüm. Özüňi bagş etsem sen maňa daýym. Insany gamlanyp ölmäge taýym. Yok. Ýuwdaýsa da şu duran yerim. Men seniň söýgüliň bolup bilmerim. Sen perişde, gökde gaýyp ýörmeli. Men ölümlü, yerde ömür sürmeli. Goýber meni, sanryýan gorkymdan menden gorkma. Gork Hudaýyň erkinden. Kaygılı perişten keç vurup hali, yine göğü vakan yasady ýoly, birden kara buldu kaplın atman, soň ýagyşda ýagdy iýini ketmän. Yıldırım yaldırap çakmağın çaktı. Perişte göbürdep her ýana çapdy. Ertesi bulutlar sıyırılıp göktün, gün göğürü görünenini uloktan, gözel gıyır eline alıp küyleni. Eydarlap incecik tanış yodani, gelininle su boyunu uğuz yörep, gördü dur perişte titrep, kaldırap, yalvardı, ağladı, dıyırına çöktü. Gözüllün ne seda, ne bir ses çıktı. Sonra ağır oduna kaplanıp yürek, asıllı duygudan kalmadı derek.
Sen menki bolarsyň. Görersiň ynha. Ey jejik insan. Bu ahmarlı gülkü yayrap her yana, dağ dereler titrep gelliler dana. Bana çıktı ahval oldu perişte. Siz ne adalatlı değil mi perişte? Yürekte yansa da adalat oduy. Kalmanır hiç yerde onun kuvadı. Menin adalatım, men seni söyyen, sen bir yana, dünya bir yana diyen. Sevgimi uğruna bolsam da däli, men Huda yönüne yine günäli. Kalman siz derdi. Siz perişte. Gökte gayip yürmeli. Men ölümlü. Yerde ömür sürmeli. Sen dine menki bolmaly. Gözel. Yoksa öýüňde barmazdan ozal. Mermer dağlarına barmaly bolsun. Ol yerde daş bolup durmaly bolsun. Deydi de perişte kadava minni, gödülün dadına kim yeterindi? Bir gün, 3 gün, 16 gün uçtum. Mermer dağın tepesinden düştüler. Dağ diysem dağ, ne bir ömür iyisi var. Mınna vağşıylığın mümmür tüyüsü var. Kæg ayağın başına yalngıyız arçalar, bir üstünü tukat yerini çalar. Dipsiz kovukları, cüllüleri var. Bak gün düşmedik kölgüleri var. Dağ diysen dağ, ne bir ömür iyisi var. Mınna vağşıylığın mümmür tüyüsü var. Büyük kayaların çür tepesinden daşa dönün gödül uzoğlara ya. Häzirem şo gödül mermer dağına, hem iğretir, hem gizaşam çağına, lal nazarın aylap, doğduk mekana. Dönsem deyip yine canlı insana, arzu edip durmuş kalıp müngderde, rivayet hem tamam olya şu yerde. Heykelçiň ýüregi gopdy da birden ýolbersdek atylyp olturdy yerden. Aydatam. Mermer dağı nerede? Hem o gödel yürek dağı nerede? Salgı ver. Men ol mekana gideyin. Hem bagty garany halat edeyin. Men o dağın gögüni dilip günürman, sıngotumy, ukuyumy gaýgyrman. Gije diýmän, günni diýmän işler. Gözel gyýdyň hünji diýişin gaşlaryny, maral gözlerini
Yaňaklaryny ýonyp alyp nädikdinin anjatman alham bilen bagş ederin oňa jan. Pata alıp düştü ol uzak yolu. Günnüýür gije orun berdi köp yolu. Köp oy, köp tepeden eýni heykelçi. Mäkam olup ýynnam günnüň gersine ahyr geldi. Mermer dağın kaşına. Dağ wagşy nazaryn oňa öwürdi. Hoş geldin merdana yigit. Niçik yolun düştü bu yana yigit? Ne adam var, ne durmuş var bu yerde. Niçin yollar söküp karlın fenderde? Maksadım şeýle. Nirde ýetir gözel? Sen aýan eýle. Müdüýümi daş bolup bennilik çekýän. Erktim nazary bilen iline bakýan. Daşa dönen şo gözel göreýin. Hem oňa uçmaga kanat bereýin. Ol meniň goýnumda, meniň tenimde. Ýüregi daş, garagy daş, tenide. Anha, ol gaýanyň başyna ýalňyz. Saçyn ýaýyp dur, şol nädenin kayz. Egerde nazaryň aýlasaň şol ýan,
daş mı ya insan mı durursun bilmän. Yöne oyutmağa daş bulun teni, senne kudret hani, keramet hani. Kudret da var. Keramet da menne bar. Kukurugumda yürek yağda manuruyar. Ine şu yüreğimin teninden alıp, ine şu yüreğin kanından alıp, hem bir illerimin ince hünerin barın şoğuyda bahşediyer. Gayanın başını aşakta duman, kara gece diýmän, ýagtygun diýmän, işleýär heykelçi, ýadyman, dinman. Ol bir beýik usso, çynny tutsa, gyýdyň näzik tenin ynjytman assa, onu dağdan daşdan saýlap enayi, gidiren görkünü berýär gün saýy. Ýöne hiç many ýok kara gözlerde. Çıkanok ağzından dürdük sözlerde. Almanyň rengi ýok ýanaklarynda. Hereketsiz gamış barmaklarda. Misli yıldız kimin günler düzülüp, geçip barýar odolup. Son gödölün görmegine görküne aşık bolup, juwan ýigit erkine buýurup bilmän misli ijid perwana alaş tapman ödün urýar her ýana. Gorap ýagyşlardan, tupandan gyýdy, eliniň hünärine guwanýar özi. Gün-günden agralýar ýigidin hali. Soňra ýerinden galmaga galman mejali. Gödölüň öňünde diýdine çökýär. Ýöne gyýdan nesida çykýar. Kara gözler dolup dursa-da ýaşdan, çıkaryp bolanok ýüregi daşdan. Sen perişte, gökde ayıp görmeli. Men ölümlü, yerde ömür sürmeli. Asman!
heykelçiň hünäri bolsudy menne. Ayaman güýjümiň tehlikçesinne, daşygyna aýlanyp ýeriň şaryny men gülü öwrürdüm. Olaň barmy?